Bismillahirrahmanirrahim. Namaz okuyan sen, doğru kepliyen sen, namahrem geçip baryan bolsa yer gözleyen sen, Hudaý Taalaň ýüreginden gawuryan sen, yetim geçip baryan bolsa damaň dolyan sen, bir nefer ýykylsa şoňa jyk-jyk edip narahat bolyan sen, şunu bildiň dälmi musulman dogul? Hudaý Taala setder seni özüne çekýärdi, şu taada musabaga bermelinde. Yerin yüzünde bir zaman özüňiz bilýärdiňiz, inki kişiňiz men, inki ýaşyňyz men. Türkmen sahrada küler wadymy? Küler ýokdy. Belli bir olakon bir sarmaýdan adam bolmasa küler ýokdy. Maşin wadymy? Maşin ýokdy musulman dogan. Behterin ýaşaýyş wadymy? Ýokdy. Maşin ýokdy, behterin asaýyş ýok, mustaqil ýaşama ýok. Bir sadece bir tamdır, bir palçykdan mejerliýär. Şonu da näse hana wada bol, birine ek defa edilerdi. Emma inni näzir bolýar musulman? Olakon traktorly bizde wa. Olakon deska alata keşawerzi bizde wa. Behterin her otokda küler bizde wa. Behterin zindigi, behterin maşin, iki dogan bir maşin bilen oňup bilmeýär. Her gaýsynyň joda maşini wa. Nämeden çirime musulman dogan? Biz dünýede musabaga berdik. Dünýede musabaga bermeler diýdik däl. Ýöne biz dünýäň äpberik gitjek. Oglan uşagy goýup gitjek sarmaýaňda musabaga edýäs. Asıl ýaşajak ýurdumyz ki Hudaý Taalaň ýanynda musulman dogully. O näjire bolýar? Ýeriň gözüniň 1000 hektar ýeri bar. Biriniň 8000 hektar ýerek ýan adam bar Türkmen sahrada, musulman dogully. Näjire bolýar? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýaşaýan jennetinde 124.000 peýgamberiň ýaşaýan ýerinde musulman. Nirde gawa adam bolsa Hudaý Taala şolar saýlap galanyňyz hiç diýähamda hemmesin jennetde behterin adamlar, behterin zindegide, behterin we mehrebantarin Hudaý Taala ki Allah Taala özü bilen görüp ýaşamaly. Şondan bir zagaşlar bilen agay musulman dogan. Ham 8000 hektaryň peýdasy. Dünýede bir muvakkat zindigik musabaga, ahiretden şim hatman musabaga bermeli bolýar musulman. Maşin näme bolupdyr, küler näme bolupdyr? Bir zady ki Hudaý Taalaň özü çekmese, nesip etmeýän zadyny musabaga berip ewe düşsün, şonu iftihar bar musulman dogan. Düşündirin size näme diýjek bolýanymy? Hudaý Taala Qaruny da baý edipdir, Süleyman peýgamber da baý edipdir. Wa ataynahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. Hudaý Taala aýtdy, Qaruny bir hazine berdik. Fakat şoň ambarlarynyň açary 40 gaçra ýük bolardy diýe. Şu otan göze PVC gafy bar, 4 tane kilidi bar. 4 tane kilidi näçe megarjy? Bar şoň ýymryk ýal kilidi bolsun. Bir ambar gazallan ne bolşula? Şunýalak şu açarlary we ataynahu minal kunuzi ma dipdir Hudaý Taala. Bogas berdik dipdir. Latanu bil usbati ulil quwwa. 40 tane gaçra ýük bolýarmyşdy fakat ambarlarynyň açary. O tarafdan da Süleyman peýgamber mehmanyň onu şems düşýänmişdik. Biz bir zatda musabaga berýäs ki Hudaý Taala bir erziş bermedik zadyna. Emma musabagaýa asli ibadatda, musabagaýa asli jennetde özüň etjek diýeniň bilen nesip etmeýän ibadat we Hudaý Taalaň razylygy bilen ewe düşmeli. Şonu musabaga gerek. Sen gelme diýip Hudaý Taala saýlýar. İnsanyň liýagatyna görä Hudaý Taala tawfik berýär. Şu tawfikda musabaga bersek, ey musulman ähli beýte näme ýagsa size diýýär. Mal üçin anjadyp gardaş doganyň az bildiň taladan satyp sawanyň paýlaşarlary halal haram ýygnanyň sen azabyny çeke geçersen. Ey musulman jenneti dogullum, siz habaryňyz bolsun taryhdan musabagalar berilipdir. Biz olar ýalak musabaga berme gerekki, olaň atlar ewden gitdi musulman, olaň tozanna ýatyp bolan agay musulman dogullum. Bir ewliýalar geçipdir, olaň tozanna ýatyp bolanak ýöne şeýip ýeri gözläňde taryh diýen alynma, şeýle gözeştiliň aýagynyň jaýyny kökedi. Şeýdip şolaň aýagynyň basan ýerine basamasa agay musulman, ola ýetdirmeýär. Näjire? Birentek ewliýalar geçipdir, Hazreti Masruq radiyallahu taala ewliýalardan. Şeýle Mekke piýada gidipdir. Indi ulagly piýada hesap bolýar hemmesi. Gidip barýança telbiýe etdi ol adamlar. Lebbeyk Allahumma lebbeyk diye ey musulman dogully. Indi istirahat wagty gelende de secde diýýänmişdik. Ukym da Hudaý Taala üçin bolsun diýip ey musulman dogully. Hazrat Rabi'a da uya gidipdir. Bagdaddan Mekke piýada haja gidipdir. Her adamda 2 rekat namaz okypdyr ey musulman dogully.
Her adamda 2 rekat namaz okuyup Mekke hacı edipdir ey Müslüman doğan. Hazreti Allame Şehrani etdiye Tabakat kitabını Hazreti Sabit ibn Asad el-Banani dip bir evliya geçipdir. O benne Huda üçün her muğa cehennem diýlerini şeýle mefseller gawşap ele ýaw çykýarmyş benne. O vaadet edipdir. O hemde dünýeden geçek bolanyna aglapdyr. Ey Müslüman dogollu, musabaqa bermen gördüň biz 5 wagt namaz agzamyza ka. Ýöne ezafara Hudaý Taala ýakynlajak bolup evliyalar geçipdir ey Müslüman dogon. Olaň tozanna da ýetip barmaýar. Hazreti Sabit ibn Asad dünýeden geçek bolanyna aglapdyr. Ya Rabbim, inni canım çykjak bolýar. Ahir demimde ýaşapdynykdyr. Bir ömür sen diýeninde ýaşadym, ýöne onu az görýän, ya Rabbim senden dileýän, eger bir nefere kabrda namaz okuyma nesip etjek bolsa maňa nesip etsin diýipdir. Sonra jaýlarlaryndan sonra şeýle diýer küç edip gulagyny goýanlaryny subhanaka Allahumma dip namazyň sesini eşitdik diýýärler. Şuma da çellim de okuyup da kıyamete çellim ey Müslüman. Olan basan yerine yetip bilmeýär ey Müslüman. Biz 5 wagt namazı pitin eltip biljegimiz belli Hudaý Taala. Emma musabakalar beripdir. Ehl-i Beyt mübarek. Şolaň hormatyna, şolaň üstünden ýagýan bereketde. Ola 25 ýaşynda demişdik. Emma 95 ýaşanyň elahwara himmet edipdirler ey Müslüman. Az ýaşapdyrlar. Emma betawane de edipdirler. 10 beraber etse Nezre sogab etjekmişdik, şon ýalak getiripdirler Müslüman dogollar. Diýipdirler biz 56 ýaşasakda, 55 ýaşasakda Nuh Peygamberden az bolmasyn sogabymyz diýipdirler. Rahmetler çekilipdir ey Müslüman dogollar. Ya Hazreti Yunus janyň mesalary tarihte bir sizek tagriben gelmedik gurrunlardan. Tarihte agzalya Hazreti Yunus janyň başyna gelen kynçylyk näme boldy? Balyk ýutýa derýada. وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. Deryada balyk ýutýamyny Hazreti Yunus şan. Ýudandan sonra bende tamasyn üzýär. Tarih kitaplarda gelýär. Tamasyn üzýärbi balyň içinde. Sonra birden görýär ele ýagymlapdy. Birden görýär ha jan çykmandyr. Hudaý Taala jany saklapdy. O hem şu balyň içinde ha musabaga gördüň ey Müslüman dogollar. Balyň içinde nähängin içinde yatan Hazreti Yunus şany Hudaý Taala in heme çöp çörnäm bolsa daşladyň tesbihini zikrini eşitdi balyň içine. O hem şu taada Hazreti Yunus şan özü peygamber adam. Olaň basan ýerine basyp bolmaýar ýöne bize olgu. Hazreti Yunus şan şu taadan namaz okymanı durupdyr ey Müslüman. Balyň içinde namaz okuyup o hem dua edipdir. Ya Rabbim, men bir ýerde namaz okuydum. Men bir ýeri özüme mescit tutundum ki bilmeýän diýipdir. Şumada çellim bir nefer şunjy ýerde mescit bolup namaz okuyan bolsun saňa diýipdir. Musabaga diýerler Müslüman dogalla. Balyň içinde ýatandan istifade edipdir. Şim balyň içinde namaz okuyan ýokdur. Balyň içinde Hudaýa dua eden ýokdur. Balyň içinde ibadet edip aglap ahiretinden şim ýakynlan ýokdur. Kıyamatda kim balyň içinde namaz okuydy diýse bize bir iftihar bolar diýip musabaga ýetipdir ey Müslüman dogalla. Ondan ki falawla annahu minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Hudaý Taala aýtdy namaz okuydy, tesbih aýtdy balyň içinde. Ýa-da kıyamata çellim galardy diýipdir. Biz insany musulman ederse Müslüman dogalla. Ya tarihte agzalya Hazreti İdrisyan. Hazreti İdris wada da tarihte agzalya fereşteli Hazreti İdrisyan kıyamatda şu bende bilen ýaşamak hemmemize nesip etsin inşallah. Hazreti İdris'anyň öz wagtyny eden ibadatyny asmandaky fereşteli gybet edýärdi diýe. Näjire? Hazreti İdris'in öz wagtyny bir gije günnüýdäki eden ibadaty kullu ýeriň gözüniň musulmanlygydan ewel düşerdi diýe eden ibadaty. Näme boldy? Hazreti İdris'an beşçan saatyň içinde bir ibadet ederdi. Şu ibadeti terediň bir tarafyna goýsaň, o tarafta da kullu ümmeti ki Hudaý diýip ýeriň gözünde ýaşap olonkyny galdyrardy diýe ey Müslüman dogalla. Ondan üçin fereşteler gybet hediýe edipdir. Musabaga diýip maňa diýerler. Hudaý razy, Hudaýyň razylygyny bilen ey Müslüman dogalla. Patak gelmersiňiz Hudaý razy bolmasa. Hudaý Taala razy bolmasa öýüne getirmer ey Müslüman. Özüňiz bilýäňiz ki wa fi anfusikum afala tubsirun. Özüňiz gözden maňa ýetersiňiz ýa Hudaý Taala. Näjire? Söýmeýän adam gafyňyzdan zengin olsa da gafyny açmaýaňyz, goşysyna jogap bermeýäňiz, gelse de ýüzüňiz turşutýaňyz, innemýär.
Emma ey Müslüman, Hudaý Taala zol sana namaz nesip edýär, mescide gelmek nesip edýär, razylygyny bilin. Ýöne indi size fakat näme gerek? Musabaga gerek ey Müslüman dogalla. 5 wagt namaz bir boynumyzdaky zatlar bitireýliň. Ey Müslüman, bukçalar doldurup kıyamatda Hudaý Taala hediye veriljek. Bahalyň içinde namaz okyp, şo namazlar hediye edip beriljek. Ya Rabbim berjek cennetinden çyrym. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.